Salam, hormatly yurtdaşlar, salam, hormatly kärdeşler, hanymlar, beýler. Salam Aýdy salam. görüm. Saglyk hemmäňiz gorançylykmy? Kärdeşler. Kurgowy. Nähili? Aman. Ay, bizim bir tap bar. Balkarly ýomuşlar aýtmyşlaryň gawy diýe. Emme kärdeşler, bugün bir ullukan bir bayramçylygyň öňü syrasynda gepleşigimiz geçirýär, edebiýat agşamlary. Olam bizim beýik türkmeniň beýik akyllarlarynyň biri Mahtumly Pıragynyň paýede gülleri bellenýär. Bir zamanyň bäri zamany paçan çağrymdan men bilýän zatym şol 17-nji, 18-nji, 19-njy maý şol 3 gün bellenerdi Mahtumly Pıragyň bayramçylyk edebi ýa-ni miras gülleri. O ýa-ni 17-sine meselem Eýranyň bellenýän bolsa, jaýlanan ýerine 18-ne hökümetde bellenýärdi. 19-na da bir ýanky kargalar topragyna şol öňü bösen ýerlerini eterek deriýatynyň kenarlary sumar jügüsi. Şular ýaly ýerde ozal şol tire taýpalarynyň oturan ýerlerini bellenýär. Soň bir 90-njy ýyllar ilkinji gezek Mahtumly Pıragyň hem de Döwlet Mähmet Azadyň on kakasanyň bu ýerine Niyaz Ýeköli gitdi ziýarete. Soň 91-nji ýylda şol ziýarete ýanky Maýa Aýmedowa delegasiýanyň ýol başçysy menem oň orunmasary bolup şol ullukan delegasiýa bolup ýema gitdik şol Eýrany şol bu ýerine. Şu taýda bir üç awtobus bolup bardyk. Soňra diýişärler, deputatlar, hökümet diýişärler. Şonu gördük şu ilerki dogallamyň. Nädip şunça ýyllap sim kesilip arasyna dogan jyda düşüp bir şeýle bir bozlaşyp boldy edip çekipçiler ýaly häzir şu gulagymda ýandan topur denaldyň abysy. Berden maranlarym şoň ýaly taýda akyryp şu ýol şu gidip barýar şu Onunçuluğa serhetden geçen ýerde. Şeýle uly ýema duş bol täsirli. Duýguly, gaty duýguly. Taýdan men bilýän alqaýdan Çam goşalty dol bapiska bardy. Türkmenistan we doganlarynyň sorap ýazyp bererler man. Bir toparna tapyp geçdim. Ýani galanym galy ýurtdan çykýança. Diýjek bolýan zadym Eýranly türkmen dogarlamy ýa Eýranlaky türkmen dogarlamy, türkmen şäherlerdaky türkmen dogarlamy ýa-ni Mahtumly Pıragyň Döwlet Mähmet Azadyň hatyratyny belen tutýan ekenler öbür şeýle beýik ýerde jaýlantyr ikisem konumçylygyň içinde daşyny daş aýlapdyrlar haýaty bar bardyk bol müňlerçe adam var. Olur ýaly hymary gözüň ýeten ýer ýylan. Şu Türkmen şäheriniň adyny biziň geljegimiz gelipdirler. Diýjek bolýan zadym Mahtumly Pıragy ol diňe Türkmenistanyň ýa-da aýdaly türkmenleriň hem beýik şahyrlar ol bütün gün nogoryň akyllarynyň biri. Onuň goşgularyny özbek dogarlamyzdan goňşulymyzdan aýdyp ötýär. Täjiklerde de bardy, gazakda da bardy, sözleri Azerbaýjanyň türkçe de bardy. Mahtumlyň ýemesi edebiýat mirasy bütün dünýä ýaýrap diýsegem ýalňyşmyr. Onu ingilis diline geçirilen ýerlerim bar. Oňgol ýazmalarynyň köpüsini ingilis kitaphanalaryna saklanýar diýip eşitdik. Ýöne özümden tek göremler belki gelecekde nazarymyz sataşar. Ýöne sarpasy gaty belen tutulýar Mahtumly Pıragy. Ol öz döwrüniň iň beýik akyllarlarynyň biri bolup, şonu bütün dünýä tasdik edip geldi. Edebi mirasy gaty uly. Oň içinde iş dünýäsi barada da lirik goşgular bar. Onuň dini goşgulary bar, oň içinde medresede okan döwürler bar, ýyllar bar. Özbekistanyň edip. Soňra ýanky şol döwrüň kemçiligini tanqid edip ýazan goşgular ol döwrüň kemçiligi nämeden ibaret şol döwür halkynyň çykanlar bar. Molla näme müfti İşan Ahun ipini şolaryny kötökläp ýazan goşgular Mahtumly Pıragy. Esasy da şol
halkyň agysyny aglap, o adalaty isläp, halkyň agdy birligini arzu edip bine ýaşap ötüp geçeniň beýik akyllaryndan biri. Indi näme bar? Ýani şol geçen ýyl oglan edildi da ine şu Mahtumbolyň o ýadygarlygy gurulýa Aşgabatyň eteginde o 60 metr beýikligi, 25 metr iýini boljak, onu mene sözler bilen aýsak nesip bolsa diýe 2 ýylyň iýun aýynyň ahyryna, ýani şu ýylyň iýunyň ahyryna açylmaly diýip aýtdy. Ondan men hem alyp onu bir çykyşymda kritik etdim. Näme üçin beýle bolýardy? Biz elmydam şu Mahtumbolyň güllerini may ayının baharın güllap ösen döwrüne 17'si 18'i 19'ını 3 gün berlenli. Näme şonu onu iýunyň ahyryna geçirildi. Menim şo taýda dilimden sypdyraýdym da näme Gurban Gulyň doglan gününe gabatlar ediljek bolýan bedi. Täp Niyaz şol ýemani konstitusiýany, birinji konstitusiýany 92-nji ýylyň 18-nji fevralyna hemde Türkmenistanyň şol baýdagyny gerbini şol gün 18 fevralda öz doglan gününe sowgat etmek üçin ýokary Sowet'e alyp çykypdy da. Konstitusiýasyna geçirtmedik, ýöne baýdagy bilen emesini gerbini şo taýda kabul etdi. Şoň üçin şo baýdak günü diýilýän Türkmenistanyň Niýazyň doglan günüdir. Şoň üçin hem şo baýdak gününi Gurban Guly bellän aksam şo baýdak diýse bilýär, kimiň adyny ýa haýsy gününe diýdi. Indi be şo Mahtumbolyny galkan edip tutunýar da. Sebäp başga bir ýagdaý bar. Niýe şonşa 90-njy ýyla gidenni kommunistik ideologiýa ýykyldy. Hiç muňa gulak asan. Halkyň içinde de iň diňlenýän, dilden dile geçýän, nesilden nesile ady tutulýan iň beýik şahyrymyz Mahtumboly Pıraga. Ol şo ýanyňky ýankylar, ýaranjanlar maslahat berendir de sen ine Mahtumbolyň demesine ýadygarlygy ziýarata gitsen, ine sen halk hem näme sen göterer senin prezidentim bolarsyň, näme de bolarsyň, on gulagyny goýular. Ol şoň üçin gitdi ota. Ýogsa Eýranda türkmen biziň dogarlarymyzyň şu güne çeýle mektebi ýok türkmen dilinde. Olar şu öz medeniýetini şu Türkmenistanyň gelýän şol radioda, telewiziýonda aýdylýan aýdymlardan, gepleşiklerden saklap geldiler öz türkmen dilini. Şeňmi? Şu neçeli türkmen mektebi ýokdur. Näme de bar bolsa, näme barda bolsa şol öýlerini okadyp çağıranan şolar öz ene dilini, öz ata-baba däpdästuryny hem medeniýetini öwredýän türkmenlerimiz bar Eýran. Indi ýadygarlyga dolanyp gelsek, birinciden ol ýadygarlyk guruljak bolsa Mahtumboly Pıragynyň öz dogduk mekany paýdaly, Gargala etraby, şonuň ýaşan ýerleri, işlän ýerleri, işlenip şol goşgu düzen ýerleri, ýani edebiýat ugrundan tabigaty udumy, ilaty, şöýgü alemimi, durmuş şertimi hemme ýer şo töwereklerde geçensen, şoň üçin şol elmeden şo Gargalada bellenýär, şoň belli gülleri, ýa-ni medeniýet gülleri. Onsoň inni onu alyp on ýadygarlyk gurulsa şo taýda gurulmaly diýjek bolýan. Inni Gargalada adam ýok. Men habarlaşyp durun aýdýar, ýemedi ilatyň özüni oňoran kim Aşgabada göçüp gitdi, kim Krasnovodska göçüp gitdi, kim Nebetdagy, kim hem şo taýda odal pagranişlikler bar da, Orslar, Ukrainler da. Gyýlamyzyň köksem şolary durmuşa çykyp bu döwletlere göçüp gitdi. Adam ýok, Gargalan özünde de töwereginde de. Wir die Soyuzny Institut Rastrenovstvo diýerler. Ösümlik dünýäsiniň hemme agajy emese şo taýda bar şitili. Şol emede. Birde institut da. Onu men ýykypdyrlar. Şoň içinde eline emeliýeten öýdüne daça gurupmy, jaý salnypmy, ine uğradypdyrlar o ýerlere. Indi diýjek bolýan zatym şuň kun Mahtumbolyň günü bellelenine Mahtumbolyň öz bir önübesen topragyny geçirilmeli. Ýok. Indi bilem şo ýa ulaşakdan kiçeşek bokymany öwrenir diýdi. Indi niýatdan öwrenen zaty, indi bilem özüni getirip şol Mahtumbolyň emesiniň adyny ulan özüni beýgerçek ýa ogluny şol häkimetde tasdikletjek bolýardy. Şu zatlaryň üstüne.
Mundan 3 ýyl ozalan Wahhabi istip Türkmeniň gülýaly ýigitlerini basyp berdirsiz dinçi nämetçi diýip. Inni özleri KGB'siniň ýa MHM'siniň ýol başçylygyny mesçide baryn her anlagyny ýa juma günü inni talap edýär. Inni mahtumlygyny getirip şo tak dikçekler özüni goraýan ýaly. Sen mahtumlygyň beýdip sen on gapdalyna durup özüň beýgeldip bilmersiň. Sen beýgeljek bolsan hana soňky 4 gün bäri Türkmenistan suwsyl basylyp berdi millet içeri suw tapanak ýere çörek owalan arasyny transport gatnaşygy. Bilem ene şu taýda halkyň şu kyn ýagdaýyn durmuşyny görme özüne kör awry üçin ene şu uly takyrdy bilen çäre bilen mahtumlygyň ýadygärligini aşypmyş. Ölüm ya 17-sine ya 18-sine. Iyun ayından maya getiripdi de sebep onun gorkusy bar. Eger şonu iyuna geçirse halk köşe çıkarım kadip bakıyor. Ýöne şol salynýan ýadygärligi şol Mahtumul Pragyň adyna şu halkyň garşysyna ýeşläp oturan bu jenaýatkar toparyň ullanmagy haky ýok diýip men hasap edýän. İkincide ýene-de bir üns bermeli zat, bu Mahtumul Pragyň doglan gününi üýtgedip durlar ýa ýylyny. Ene men elimde kitap dur. Doktor Mehmet Kılıç ýazmışyny. 1997-nji ýylda çykdy şol ýaşylmagyň bir egzemplar sowgat diýip boldy. Ýa-ni ýanky Eýraly türkmenlerden howgat. Öz döwründe şo gurply sewdegar maşgalada dünýä ýynyň mümkinçilikleri bolan üçin okudýarlar, ýokary okuw jaýlaryny okap, soňra 68-nji ýylda bolsa gerek Türkiýe göçüp gidýär. Şo taýda dönsem doktorluk stepeni dady gora. Şo türkmeniň dünýädäki nirde türkmen bar bolsa dil ogrumy, öz ogrumy, tiretim taýpasy hemmejini ýazyp şo ýaşy. Eger şuň aýatda bar bolsa, o ýaşyl şuň 90 ýaşynda bolmaly. Men bilemok, o bilen ara gatnaşyp 2000-nji ýylda keselli ondan bäri 24 ýyl geçipdir. Ýöne şoň ýazan zatlary bar. Ene taýda şol asla ýemesini getirýär-de. Halkymyzda da gyzyklydyr kardeşler. Şo mahtumlygyň neberesi aňyrsyndan asly bilen neberesini hemmejini izarlap ýazypdyrlar. Sebäp mahtumlygyň taryhyny alyp barýarlar. Ilkinji nowbatda Eýranda ýaşaýan bizim türkmenlerimiz ýa türkmen şäherlerinde. Şolar anyk bilýärler. Onu bärdäki Sowetdakylar ýa Soýuzdakylar soň özlerine gerek şifr düzedipdirler. Da gurban bolup ene şu özüne gerek sany alyp ene şuň doglan ýylynyň näme diýe 300 ýyllygyny belleýär doglan ýyly. Beýleder ene bilen ýazyjy boýunça Doktor Mehmet Kılıç ýazýar ene Döwlet Mähmet diýip aňyrdan elýär ol garratasy bolmaly. Soň mahtumly ýonaçy ol 1654-nji ýylda dolup 1720-nji ýylda ýogaltyr Döwlet Mähmet Azadyň kakasy bolýar. Döwlet Mähmet Azady 1700-nji ýylda dolup 1760-njy ýylda ýogalýar. Onuň bu Döwlet Mähmet Azadyň iki aýaly bolar. Gazak aýalynyň iki çagasy bar. Biriniň ady Saky, beýlekisi Ýary. Türkmen aýalyndan araz wagtdan bolsa munyň 5 çagasy bar. Abdullah, Mahtumly, Gaýrymguly, Gulço we Zübeyda. Mahtumlyň Pragyň emesi de ýa-ni edebi mirasy bilen tanyş bolsaňyz ol kaýda mesken tutdan gardaş Abdullah diýip boşlasam bardyr. Şol öz agasyna bagyşlap düzen boşlasy şol. Ýa-da Zübeyda naçarym bar diýdim-de. Ene o beýleki ödüm 3-nji bolýar, ondan soň taýda Gaýrymguly bilen Gulço barady. Men kan maglumatym ýok. Ýöne şunu ine bolşýar edip ýaşyly ýazypdyr. Inni şu taýda Mahtumlyň öz Pragyň öz doglan senesini getirýär bilen. Inni doglan senesi 1733 diýip anyk ýazylan, oňa hiç şeýle ýok. Inni meni teredim taýda 1733-nji ýylda doglan diýip ýazylan. Eger Mahtumly Pragyň 300 ýyllyk ýubileý belenjek bolsa doglan günü. Onu ýene-de 9 ýyl garaşmaly. Mahal 291 ýyl bolýar. 733-nji ýyldan 2024-nji ýylyň arasynda näçe bolýar. Indi ýogalyň wagty alınsa, Mahtumlyň Pragyň ýogalyň döwri 1790 bilen 1798-nji ýylyň aralygynda ýaly. Meselem 57 ýaş bilen 60
5 ýaş araly. On anyk haçan ýok bolanyny bilen aklar. Ýöne dogulun seneti bar. Ýogalyn senede mene 790 bilen 798 diýip görkezdiler kitapda. Onun şu taýda onun nirde dogulupdyr, näme bolupdyr, ene şu taýda şoň öz goşgusyny getirýär. Okajak bolsam kän, men size bolmasa bir gün halkymyza okap berýär şu ýazylan wagtlary mahtum bolup Praga barady. Bilmeýän sorarlary aýdyn budur adymy asly gerçek ýurdy etirip ady mahtum boludur. Ene öz bolan topragyny tiresini adyny ene goşgu bilen getirdi. Hemme zady ýazylyşdaýdy. Men uzaga çekyp oturmaýyn, siziň wagtyňyzy almadyk üçin ýöne diýjek bolýan zadym şu gün mahtum bolup Pragaýyň ene 300 ýyllyk ýubileýini belli ýasyp ýa-da bir Jenevka toparyn turýan topalagy ýaşagalany hakykata gabat gelen. Bular diňe bir zat üçin bir kanun basyp alan häkimmetini berkarar etmek üçin, şu häkimmetde saklanmak üçin halkyň gözüne çöp atýar. Halkdy, men ozal aýtyp, 2 san mukaddes zat galy. Şolon poklamadyk. Niýazyňam, Gurbangulyňam, dogmasynyň. Olam halkymyzyň ata baba däp destury ýa-da dini ynanjy. Ol bir. Ikincidenem halkymyzyň ene mahtumul Praga bolan hem buýsanjy hem gowunjy, hem ynanjy. Indi şolary alyp bolan ne bir jenaýatkar topar öz peýdasyny uldy. Onuň görnüpdi. Hani nirden 300 ýyl bolýar, ene dogulun wagtyna ýazylgydy. 1733-njy ýyl. Demek 2033-njy ýylda bellenmeli. 1300 ýyllyk ýubiley. Ya dogulun güni. Ene kardeşler, ya yurttaşlar, ene bolýan daçy. Onu soňra ýa-ni rolik goýupdyrlar, dünýäňlikde Sadi diýip bizim bir illeşimiz var. Ol Gargalar raýonyna dogulmaýan gyzlar we raýonyna Sadi bilen maşgalasy, familiýasy tanışman üçin Sadi bilen bir şahasy bilen ýa bir dogan arnaşy bilen Gargalar dakly bilen Sowet zamanyndan bäri men gatnaşyp beren ýerler ýa maşgalarym bar. Onuň şol ady ýadyma dogrusyna Gurbanguly bolsa gerek, ene mahtum bolup Pragaň 6-njy neberesi diýip görkezilipdir. Indi ikisi oty agdyny diýen, getirýän sözleri ene sag bolsun biziň gahrman arkadagymyz, gahrman prezident Serdarmy. Janlygyň, bular näme daşaly bar mahtum bolup Praga? Gurbangulyň ýa-da onuň dogmasyny. Garynnaşmy bular, oba doşmy, tire deşmi? Näme peýda getiripdir ora türkmen halkyna ýa gargaran elatyn. Beýdip men adyp şu taýda şu 2 ýaşlyň adyny tutmadyk zatlary näme üçin şu mal belleýän 300 ýyl ýaşy ýok ýa bolanak diýip aýdyp bilmedi. Bir ady dolan Türkmenistanyň gülýal goşgulary bar, ýa-ni sadi. Ene bagyşlanan, durmuşa bagyşlanan. Ýöne hana çemçelap ýygnan abraýyny şo ýaşly mana çanyklap döküp otýar. Ene türkmeniň bir sözi bar. Kötek güýçli bolsa ýuň galyk ýere gider diýe. Ene şo ýuň galyk şol şahy. Şo ýuň galyk şol 6-njy neberesi beýik mahtum bolup Praga. Näme üçin şo taýda aýdanak diýeniz galat bir tersi işe diýen men atalama degişli adama beýdip maskara etmem, özüňize köre awry gazanjak bolup aýtmaly kelder. Ýok, sag bolsun ne? Bir döwünçe üçin, bilema, ýa bir paçka pul üçin. Ene şeýdip mahtum bolýan valyuta gurdylar bagyşlan bol. Gysgaça şonu aýdaýyn edip, meni kardeşler, näme göwnüňizde bar bolsa mahtum bolup Pragadan goşup kıýanyňyzmy gapdalyny öz ýazan setirleriniz badyr, belki ona mokarsyňyz owul. Bu taýda utanyp çekinip oturmaly zat ýer ýok. Onu men näme üçin aýdýan şu taýda sebäp siz hiç biriniz menem şol sany professional ýa-ni dil edebiýatçydan ýa institut, universitet gutarymda biz ýürek agymyzy beýan edýär. Mahtum bula beýlek şahylarymyza bolan hormat syýlygymyzy beýan edýär. Belki kä ýerde rifmasy ýokdur, kapiýasy ýokdur.
Ya boğun saniyet diyenler, yani yürekten çoğup çıkıp duran sözler geregem değil köp berdi. Şonu sağlaştırmak. Dile akıla huşa gelşi al beyan edilse halk konuşu doğruluğunu kabul eder. Ol söze wodallap ol daşynyň özünde aýşuna men daş etdim aynanyň ýylgysyny oturan jurnalistler ya ýazy şahyrlar men bilýän ýöne olaň ýazan pohuny özleriniň maşy gatyna şygardymam ýok. Ýöne Mahtumly Prawy türkmen halky üçin bakydyr we medenilikdir. Şoň üçin bular ýaly ägirtlerin edebi alemine çemeleşilerine olaň ýazan zatlaryny maňlaýynda togap etsegem ne şol türkmene gelişmän durmadyny şonu aýdaýyn. Söz size Nurhan alyp barjy men size geçirýän türkmen ýamany. Ýetleşdi. Sağ olun. Sağ olun Halmurat Bey. Gaty gyzykly zatlar öwrüňerdiňiz. Bizim bilmeýän zatlarymyz kän eken. Dogry. Şol bizim çağakak Mahtumul hakyny edebiýat tapaklaryndan aýdyp berilýär-de 1733-nji ýylda diýip bir adymda galypdyr. Onuň doglan ýyly 33 bolsa ölen ýylym ýene näçinji ýyl 53-54 ýaşlaryny edip görkezýärdiler şo döwürlerde. Şo 90-njy ýyl bolanyny şol 53 töwere bolýar-da. O şey diýip aýdýardylar da 53-54 aralykda ýok bolan diýip aýdýardylar. Diýmek şo ýylyň aýagy bolýar-da şol asyryň. Soňam birden ol üýtgetdiler 24-e getirdiler. Buny hakykatdan hem Täze Türkmenistan urlanma ýurda baramyzda ekskumasiýa edip bunyň anyk ýaşyny bilmek kyn näl diýip düşünýän täbi ilmler gitdigiçe ol ýem 20-nji asyr ilm gaty tiz depkinne ýörýärdi, açylýar, köp zatlary önem edilýär, üsatçylýar, ýyzarlanýar, bilinýär, tapylýar, köpçüligi ýaradylýar. Şoň üçin hem köp ölen adamlaryň öňkü şo bir döwürde dige magtym bolam däl. Şo öňkü ölen adamlaryň ýanky kelle çanagyny ýyzarlap, ýanky öwrenip alymlar şey diýip ýaşyny aýdyp berýärler-de. Antropologlar. Ýa-o haýsy ýyllarda ýaşany bolsa, haýsy milletlere degişli bolsa, şo DNK analiz edip ana şol şu arada aýdasym geldi, alymlar gaty ösýär, onuň magtym bolýan anyk ýaşyny bilse bolar. Şonu Yüz aýdyp keşfine de keldiýärler, olçan. Ha? Yüz keşfine de keldiýär. edýärler, wa ýüz keşfine edýärler. Gaty neme aýdýany össü ilm diýilýän zat. Ol asmana seredip palatmak gerek däl inni. Plança ýaşyny bolaýmasyny. Şu ýerde biz neme mälik illeşimide söz bersek diýen täze huguluk majrak görünýär. Şoňa birinji söz bereliň. Eger gürläp bilýän bolsa Mahtumlyň goşgularyndan herimiz bir goşgy aýtsak diýäs bugün ýatlama hökmünde. Onuň ýygy giderli. Beýleklerde söz bererdi. Mälik illeşimiz ellegen ok görýän bolyn şu ýerde biz onu Salam kardeşler. geldi ana. Halmurat ve Oğulnur hanım, Bahar ve Cennet kardeşler. Hemen de salam. Köpden ver görüşen wagtym. Şuna degendim hem indi bir beýik şahsymyň Mahtumul Prawy. Şo hakynda Türkmen halkynyň hemmesen edil Mahtumul diýse dik durýarmyka diýen mene Mahtumul diýse hiç kimem ony berwetde bilmez. Indi bul şeyde var nemeler görýärse bir kanunda şary bir Mahtumula ýapylýan haksızlıklar. Indi muň heykelini dikipmesin ýene de bu nemesini on şolyan Halmurada we belli aýtdyňyzda şol 17, 18, 19 may Mahtumlynyň paýajagyny diýip
bile şon emeler bilen ösüp ulardykdagyny bilen bilýäs-de. Ne muň şo başdan eýem şoň emesi bilen şonu eýem haýsa iýun aýyna mı geçirilýär diýdiňiz? O Ona iyun ayının ahırına diýip aýtdylar başta. Guruluş tamamlanıp ýadygarlyk açylyşy boljak. hmm, Onu geçip aýtdylar. 20-nyň ahyryndan 20-nyň başyndan. o indi muň bilen şeýdi aýyna ýyrmam, muň bilen oýnap, indi biziň bu başa ýyrmady, biziň bu beýik başaksa indi bu ortadan ýitirmek maksady barny şeýle kynata beretdiň. Şol demeden de şo pikirde bolýarlar. Indi häzir biziň mawtumly klasik şahyrlykymyz başga da bar. Indi bu şol mawtumly barada beýleki klasiklerimizi kän bir ýatlanyp ambarlanak. Indi bul mawtumly birazakda indi şeýdip halk bolup millet bolup buny bir adamlaryň, bu insanlaryň, bu halkyň aňyna bir gazap durmaly. Indi yetişdigimizden beýleki klasiklerimizden hemmesinem ýatdan çykmaz ýa-da muny köp okamaly we öwrenmeli. Özümizem kän bir maglumat bilemezok da hani. Siz şu wagt açykladyňyz näme diýip? Näçe 1720-lar diýen şu ýadyma düşenokda seneleri. 1733 diýip görkezilýär o. Awa. Indi men ruhsat bolsa mawtumlynyň döke başlady diýen şu goşgusyny seçip aldym. Şunu okap bereýin. Döke başlady. Gömüldi deryalar, yıkıldı dağlar, yetimler göz ýaşyn döke başlady. Orramsydan bolan haramhor beýler ýurdy bir ýanyndan yıka başlady. Jemagatsyz azan bir gura sesler. Nice mollaň okan almy hevesdir. Qazylaryň käri çay bilen nastar. Bir bolup nişana tuta başlady. İşanlary her gapyda tapylar. Mollalaryna ýok mujabat ýapylar. Öwliýa mendigi jöbi sopylar. Gyýgyryp asmana döke başlady. Çykar beýabana gyýdy geleni. Ak ýüzüne ýapar gara telini. Kemçinlik eýleyip ýygan puluny düzedip özüne daka başlady. Dünýäde süýtgoryň pul ýygma derdi. Baýlaryň mallary bize kaderdi. Tobe edin gözüm bir yaman gördü. Bir güne bir-birin yaka başlady. Mawtumly başa baglap seldeler. Ağaç böğrüde ýortup neçe mollalar. Halaldan, haramdan ýygnap gallalar. Herne tapsa daýynmay dıka başlady. Sağ olun. Indi men şuna bir azajyk yorum ýapmak isleýän şu goşga indi mawtumly ýöňden görje şeýle zat diýilýär da. Ýöne bolubiler, ol dogrudur bolýan. Ýöne şu mollalaryň, şu işanlaryň şu döwürdäki häzirki edýän bir haksyzlyklary, bir multhor bolmalary şo döwürde de bar eken. Men şeýle düşünýän. Süýtgorlar diýe. Süýtgor bolan adam inni häzir biziň bu döwürmizde häzir şu wagtlar nemeler boldy? Faýyçylar diýerler. O prosentda pul berýänler. Şo döwürem bar eken bolýarda. Doğru. Doğru. Tabii. Başka da bir özüme bir ýazan goşgym bar diýär muňa neme soňra okap bereýin beýleki ýaşandydan. Häzir soň wagtyň bilen goşgusyny galyň ilki ondan. Soň öz ýazanlaryny
Ädirenni ştaýda bahar iýleşimiz bar. Şoňa söz bereliň. Bahar eger may bar bolsa gürläp bilýän bolsaňyz. Siz näme goşgysyny okujak? Bir minut. Ha. Baş ýaşy goşgysyny okujak. Näme? Bahar şu Ha. kamerany yapsaň gowy eşdiläýme sesiňiz. Kameramy yapsam soň gurban ol ýaman görür da menden. Yo Sesim gelýär, gurban ol öýkeler bugun ýüzüni ýoşuryp otyr mendendi. Ayak kolsuz galyp maýyp bolandan gülle degip alıp giden baş ýaşy. Käsiplikden gam öýünden bişenden çenden aldyk sere düşen iş ýaşy. Kelle goýup saldyk hanyň galasyn, eşitdik agysar, miskin nalasyn. Golda saklap bolmaz, jeren balasyn, hemra kılmak üçin totuguş ýaşy. Nakıl vardır, ganar bolmaz ya ganar nakıl vardır, ganar bolmaz yardan. Adamzat ýagşydyr, gulman periden. Çok işleri baştan salan garrydan sözleşmäge, iş kılmaga yaş ýaşy. Ulaq vardır, uzak yollar geçmäge, şerap gözel meymes bolup içmäge, karahat diýredip gün açmaga, daň seherde bir görülen düýş ýaşy. Eşek güni hoşdur, çok bolsa saman. Kış faslında dağlar bürüner duman. Kulaksız, gözsüzlük, dilsizlik yaman. Aş iýmäge barçasından diýiş ýaşy. Ilmy amal varıp soran Arapdan, hywy hany suw ýudar lebapdan, tagamsız lukmadan, arak şerapdan göwün üstü bar iýilen aş ýaşy. Pragy dünýäde galanmaýypdyr. 360 eren bar gaýypdyr. Goç ýigide yekelikde aýypdyr. Mert gardaşy 3-den 4-den 5 ýaşy. Maltymly atamyz şeýle belläp geçipdir da. Eşek güni hoşdur. Çok bolsa saman ýa. Kış faslında yine kulaksız, gözsüzlük, dilsiz yaman diye. Yine hazır kulağı ker, dili yok, gözlerim kör, görenler yaman. Aş iýmäge barçasından diş ýaşy diye. Yine de çürük ipdi diye diş içinde gayratlı. İýmäni bilýärler de, iýmänim diş çeýniye iýe. Yine gözsüz, dilsiz, kör bolup oturýarlar. Ine şu wagt häzir men şuny okap oturýarym, gepleşip edýäs, töweregimdäkiler neme diýe, näme gepleşýär haşylar, düşünmese de dinlejek bolup tutulýar. Bizim halkymyz dinlemediýär, oturýarça ayakkabynam elini alyp gaçýarlar. Hiç bolmasa şu näme diýip oturyp dinlemäni bilen aklar. Ine şular aýtjaklarym şundan ibaret, şu wagtça işim köpürek dağılma. Bor. Sağ olun. Inni Cennet Hanım'a söz versek, gürläp bilýäňizmi Cennet Hanım? Sağ olun sözleriňize. Salam yurttaşlar. Gepleşige gatnaşyp oturan hanımlar, beyler. Ine bugün Mahtum Guly şahyerimiziň Türkmenistanda 300 ýyllyk ýubileýini belläjekler. Ve akıllı şäherde 60 metrlik uly ýadygärlik açyljak. Biz hem şu barada kritiski myślenie diýen şoňur oýlanma pikirlerimiz bilen çykdyk, goşgularymyz bilen çykdyk. Şu ýerde mene öz goşgymy okap geçmekçi ozaldy. Gurup akıllı şäher. Adyn bakar her ýerde. Galkan tutup şahyry awray görýär
heykelde. Akıllı şäherinde Pragynyň heykeli, ýokmu öz topragy, garrygala dikmeli. Dikip ýadygärligi, haram pullar aklanjak, ol gün çöňgen sylagy, altyn medal dakıljak. Pragyny ulanyp, göz boýamak ederler, habarlary çiýşirip, ýurtdaşyna bererler. Mahtumgulyň şanyna uly toýu bererler, gatnaşyp çäresine talyplar, tans ederler. Uly ýoluň boýuna jahil halkam çykarar, kör awraýyň şanyna dürli çäre geçirer. Görkezip fasatlary, türkmen portal övüner, ýatladyp taryhlary, yalan duyga bürener. Şahirimiz aýtsana, ýuwdularmy bu yalan, garşdyryp taryhy, halkyň ruhuny ýykan. Bigaýrat namyssyza, günde bayram, günde toy, şadyan gedaýlara, etden ýetýär sünkü pay. Sahnanyň sehnesidir, Rus baronyň eklenji, utanman öwnýändir biz dünýäde dördünji. Kime derkar bu oýunlar, internetiň ýok ýerinde, ýurtdaşyna sahnalar, halka çörek ýok ýerinde. Ne şu goşgymda aýdyp geçişmýala, Aşgabatda akıllı şäher gurupdyrlar we ol ýerde Mahtumguly şahyrymyzyň 60 metrlik heykelini dikip gezelenç, seýilgäh, park diýerler, şonu gurupdyrlar. Indi şol ýadygärligiň açyşy boljak. Şahyrymyzyň bu ýyly 300 ýyllyk ýubileyine bagyşlap birinciden şol bir giden gerekmejek gurulşyklar näme gerek? Olam şol haram pullar aklap ýurtdan çykarmak üçin edýärler. İkinciden näme üçin şahyryň heykelini Aşgabatda dikýärler? Eger şonuň ýaly uly hormaty bar bolsa, onuň öz ýurdunda dikilmeli, öz toprağında. Heykel dikilmeli bolsa. Etrek görgün derýasynyň boýunda garrygala sebitlerinde ön ösen ýere, soňam onuň 300 ýyl bolany häli takyk däl. Bu tartışylmaly mesele. Geçende eden çykyşynda da aýdyp geçipdim. Mahtumguly şahyrymyzyň barada eden gepleşigimizde biz okanda Soýuz döwri 1733-nji ýyl dip okapdyk. Doglan ýyly indi näme üçindir 1724-de getirilen. 1807-nji ýylda ýogalan 83 ýaşynda diýip bellek geçerler häzir. Eger öňkü doglan ýylyny ýyl bilen alsak 291 ýyl geçen. Şahyryň haçan dolup, haçan ýogalan dol takyk däl. Mahtumgulynyň kakasy Döwlet Mämet Azady öz döwrüniň sowatly, bilimli adam bolupdyr. Ejesi Orazgül. Mahtumguly meňli diýen gyz gowy görýär. Ýöne şol ýyllaryň şertleri bilen onu alyp bilmeýär. Şahyra öz gelinejesi ak gyzy öýlendirýärler. Ondan 2 ogly bolýar. Olaryň ýaşlykda ýogalýar. Şeýdip züriýatsyz galýar. Bu barada şahyrymyz izlamaýan bolarmy? Goşgysynda beýan edýär. Mahtumguly Pragynyň gubury Kümmet Gowuzly türkmen architekt Anna Muhammed Niyazi tarapyndan Eýranyň Türkmen Sahra sebitiniň Varava depe etrawyna tabyn Aktokay owasynda 10 hektarlyk ýerde gurulan ýadygärlik. Bu ýadygärlikde Mahtumguly Pragy we kakasy Döwlet Mämet Azady ýatandyr. Bu ýadygärlik 1999-njy ýylyň 10-njy aprelinde Saparmurat Türkmen başyňynda gatnaşmak bilen açylan. Mahtumguly Pragy we kakasy Azadynyň ýadygärligi Eýranyň milli mirasy sanawyna giren eserleriň biri bolupdyr. Soňra goşgyň dowamında şu geçiriljek açyl
açılışda yubileyin nähilrak geçecekdigini hemişek ýaly göz boyamak edip halky köçelere sürüp arkada şöhrat diýip gyýgyryp durarlar. Habarçylaram aýak aldygyna fasad edip goýarlar. Şular ýaly kartina gözüňde canlandy, ýazdym. Şu goşgymda. Sağ olun dinläniz üçin. Böyle Cennet kardeşime sağ olun. Gatgowy, goşgy. Gowy bolupdyr. Elinize, dilinize sağlyk. Inni gezek kiminki bolýa? Inni menki bolýam gezek. Inni menen bir maktym bolýan. Mallar dargady diýen goşgusyny okap bereýin. Ey ha dostlar, pelek zulüm eýleyip, bazarymdan zerrin mallar dargady. Pelek gazap kılıp, başymy aýlaýyp, göwün içire bar hyýallar dargady. Gezer boldum ýyl içinde san bolup, gymmatdan düşüp men derdi hun bolup, bidöwlet buğdahor ýylahan bolup, jebir kylly gözel ýyller dargady. Gaflat uyksyny bendiler gözler. Başlan. Gaflat uyksyny bendidir gözler. Uyalıp ýyl günden gymmatsyz sözler. Gyşda Nowruz gelli, gyş bolly ýazlar. Degistandan gelen ýeller dargady. Magtym boly ýüregimde dert gally. Derd üstünden pelek nazaryny sally. Ykbal ýatdy. Göwün gämsi gark bolly. Onuň bilen barça sallar dargady. Ştaýda aýdyp geçen zatlary ýanky gezer boldum ýyl içinde san bolup, gymmatdan düşüp men derdi hun bolup, bidöwlet buğdahor ýylahan bolup, jebir kylly gözel ýyller dargady. Ştaýda näme diýjek bolýa? Bolar bolsasyň biri ýurdahan boldy, ýurda eýe boldy diýe. Edil şuňky günleri ýatlap geçýän ýaly edil şu günleri gödegine tutup aýdan ýaly öňünden görüpdir-de. Şu ýurdahan boldy diýe. Edil şu wagtky bidöwletler bar biziň ýurdumyň başynda oturan. Edil şolaryň adyndan şolaryň taryp edip ýa-ni şolaryň wasmyny ýetirip aýdýan ýalylar. Onuň bärde näme diýe bidöwlet ýylahan boldy diýe jebir kylly gözel ýyller dargady diýe. Hakykatdan ham biziň Türkmenistanymyzda edil şu wagtlar bir äjit-mäjitleň eline düşdi-de. Atalagul ol nebere gitje oturjak halk sesini çykarmasa şeýle dowam eder. Indi şonam aýdyp geçipdir şu goşguda. Jebir kylly diýe bütün halka zulüm edip oturýar-da häzirki baş tutanlar. Onuň gözel ýyller dargady diýe bir gözel ýurdumyz bardy. Ýene darap gidip otur. Dünküde de görensiňiz näme Türkmengala däl Tatybalar tarapda demir ýol büsbütün ýere çöküpdir-de. Şu pul aklayan nemelere degişli şu wagt aýtjak sözlem. Şu zatlara siz seretmän akylly şäher gurýaňyz hiç kime gerek däl zatlara pul sarp edilýär. Näme üçin iň gerekli zatlara pul sarp edilenok? Şol 1880-nji ýyllarda gurulan 88 bağışlan. 1888-nji ýyllarda gurulan demir ýol ne şu wagt çöküpdir. Hiç wagt remont görmedik. Düýbi agaçlardan edilýär-de demir ýollar. Ne çöküpdir, çüýräpdir. Näme üçin şonu görenok? Ne ştaýda aýdy. Gaty goýdypdyr, gözel ýyller dargady diýe. Gitdigije dargap gidip otur. Ýollar görýäňiz näil derejede. Ne haramhor, süýthor, haram ýanky döwletiň başyna gelse, şular ýaly bolýar. Şular ýalda netijesi şeýle bolýar. Işte şu goşgusyna men okap geçeýin idim. Inni ýanky aýdy berin. Ene Halmurat Bey, aýdy berin. Sağ ol.
Yeme Nurhan şuma sere duwatyn var. Üç köplet goşyň üstünden geldim. Ya Doktor Mehmet Kılıç getiripdir de Mahtumul Pragadan. Mesela şuayda adama himayet etmekliği barada, kömek etmekliği barada, gol uzatmaklığı barada akıllarımız aydık geçipdirdi. Yine şu zatlar onu halkın içinde sıylatlayanım, hormatlayanım, ömürlük günü yadına saklayan setirlerin adamlarını şular yar sözler melhem olup yapışıyor kalbin. Dinle. Aslı adam zadı ağacı sözdür mü? Fakire, miskine delalet yaşı. Bakıyla uğru mu? Yüzünü görmü? Mühüm bitirmeye kifayet yaşı. Yetimi görende güler yüz vergin, gollun gelse ona tağım duz vergin. Gamgıyını görende yaşı söz vergin, intani golları himayet yaşı. Gariplik bir derttir. Adam öldürmez. Öldürmese dirilikte öldürmez. İtem arryklığını gurda bildirmez. Elbette düşmanı siyaset yaşır. Yani. Hemme zadaydık geçiplerin akıllar. Üç köplet goşu bile. Yine Türkmenin biyrege şol dogon ýaly garamallygyny, goňşy okuran öňkü döwürlerde barlygyny. Ondan şol düşman gelse hemmejiginiň birip şoňa garşy durýarlygyny. Kyn gününe birek kömek edýärligini, şolun gerekdigini, zerurlygyny, şu zatlar hany öz sözü bilen düşünüp berip durmakdyr. Gatken goşular. Ýöne, haýsy tetinde sahypasyn açsak mahtumly bolupdy. Yine benim Türkmenin şol mundan 300 ýyla goly döwürden bäri şu güneçeli moral kodeksi mahtumly ýa ýalňyş. Kim onu dolu beýan edýär ýa onu ikrar edýär ýa bir bölegini ýerine ýetirýär ýa berza eden ol başga gurup ýöne mahtumly targalyp ýaşamagy ýeterlik akyl paýhas bar, düşünje var. Şonun halkyny dedi ötüp. Şonay deneydim. Näme öz goşgularyňyz bar bolsa geçiň şonu. Soň menen jemleýici bir söz aýtmakçy yapylmaka, gepleşilme şu. Niştaýda elin alýar, Bahara söz bereliň. Mahtumulu'nun adyny ýoýup özüni Mahtumulu bilen diňleýän akly ýetmeýän bir samsyk prezident sumoga bagyşlanan goşgymy okajak. Halkyň seni ýörenýärkä, nädip doglan gün bellejek. Mahtumulu'nun adyny ýoýup ne ýüzüňe bile durjak. Dogurupdyr eneň seni, senden geler diýip sapa. Sen ornuňa it dogsady eýesine berer wepa. Deňleşer ýalypraga, kimdir nöýdýän özüňe. Ey bi-mezhep, ey bi-gaýrat degeňok onuň tozuna. Zenanlaryň gözelligine, watanyň berkligine, buýsanyp şoğurlar ýazdy ýigitleriň mertligine. Sen bir orsun oýunjagy, dönügi sen gül watanyň, topragymyzyň bar baýlygyn bilýäs orsa sen satanyň. Barmy sendey namys satan, Pragyň ýurduny ýykan, halky bakman, orsu bakan, şeýdip ýylyň içini ýakan. Baýdy ýeriň asdam üstem, gök önüme miwelere, gan soranday sorduň ýurdy, hazan urdy ulus ýyle. Yurt senki däl, halkynkydyr, bol topragam, dağan düzen, asly türkmen mertlenkidir, Mahtumulu'yun nesleme ödem. Korkakluğun belli oldu. Talibana evlip dursun, korrupsiya çümüp mekem, dünya belli bolup yörsun. Çek elini topraklardan, nälet singen halk kümsügi, payın bir ok
bilip koygun gün sana ver ors sümsüğü. Berekeli. Ay berekella. Qatomur. Yani haram oluyorsun özünü kimsen maqtumla özünü dener ya kimsin sen ya maqtum oluyorsun tozum senden kovdur maqtum oluyorsun toz deyip formatlardır kimsin sen bir devleti yurdu yönet bilen halkını kısa daşar devlete çıkmaya mecbur ettin yalakılar var uyuşurdun daşına Olarım asuda asmanımız vardı. Asuda asman ne Bayram Alim Vazali asuda asmanın aşağında neme su için yatır. Halk üyü hem mezade suyun içinde kaldı. Haram olur. Sen git halkını gözle. On yalak neme olsa mağtumla özün denilecek. Samsık elindeki gitarası ağzında çilim öyüne varsa triyevi yöne şanşanlap yor. Boş su kağıdı. Su kağıdım su getirmeye doğru geliyor. Su getirip oluyor da ullanıp oluyor. O sümsüğü var ya onun ullanıp bile. Yani hiç diyemez söz de başlamışsın. Utanıyorum ya. Prezidentim, biz Türkmenistan'ın prezidenti şu kadar diyemeye ben utanıyorum. Bir eşek koysak, eşeğe de halk hürmet koyardı. Olan bir iş yapardı. Halkın hizmetini ederdi. O eşekçe de yok. İtçe, it demel. İt çopan olur. Çopanlık ve pahalı olur. O eşekçe de yok. Ona var eşek diyecek eşeğe de hakaret oluyor. Yok. Sıfır yok adamı. Samsık utoran. Ben söz tapamak. İzinsiz devam edin. Ona bir zatlar lakam tapalım ona. Manka. Gezip gören mankasını yengine süpürüp gelip 4. yerde duruyor. Onun gürlevinin orana peyneklap zordan dur canavar. Kaharım geliyor. Şunu var ya boğ öldürürsün geliyor. Halka mara diyeceğim. Han gören halkı var daha şuuzun diye. Dine ruhname gördü. Halk var daha şuuzun. Han gören daha şuuzun halkı yok hazır. Hemmesi ruhname okap bilen zatları yok. Bir gayrat oldular, bir gayrat. Men başka vilayetlerden aytmayayım. Men öz daha şuuzlu men, könürgünçlü. Öz vilayetimin erkeklerinden erkek diymene utanıyorum men şolar var ya. Daha şuuzumuzda erkek var diymene utanıyorum. Ruhname hemmesen. Ayda neme? Bolya sağolun bahar iyileşmez. İçi yanıp duran eken be. Tutap dur içi. Hakikaten aydanlatların canı var. Şu yerde biz mealik iyileşmede söz verelim. Ödyadan koşkularının bar olsa okap versin. Sağ olun sözlerinize. Bahar kardeşimin patladı. Her kimin içi yanıp duruşu var. Bu bolyan haftılığa ne edip gözlemeyecek. Yöne sessiz gelip görülür da hani yildaşların hemmede ya olar Türkmen dermi ya bir günleri olmay. Bizine gözümüzü görüyoruz %90'ına firanıp köfenip bir yurdun daşına. Şimdi insanına bir bıçak sünko da yanına diyorlar. Şimdi bizine şu dereceye yettiğini şimdi başka elimizden gelen emara yok. Onun şeydi bir içimizdeki zeherimiz var. Yok olun diyen. Şimdi benim şu özümün bizen goşkuyum var. Birazcık bol zora molly vatandaşları biraz yağda biler. Benim şol devletin başındaki oturanlara şolara bağışlap yazdım. Baş üstüne Goşkoyunun adına 2 park deyip verdim. Ben bu yerde bir tebigattan suratlandırdım. Her kimin de özünün bir fantaziyası var. Bol yerden de öz nememe göre alışıma göre şeylere yazdım. Belki düşünmeyen bilirler. 2 park. Bu dünyanın kuruluşu şeyledir de bilmedim. 2 parktan ibaret kendir menzetmeleri. Yine bar 4'tür 7. Ondan kani görmedim. Yöne meşhur 2'der. Başkasına saymadım.
haksız bolup bilerin, menki ýöne pikirin. Her kim baksa durmuşa, muny görüp bilerdi. Çykar ýene garşyňa, wezipeli ikisi, dünýä şeýle bar bolmuş, muny gizläp bolarmy? Taňrynyň garşysyna dikilipmiş bir melgun, adam oglun bölmüşler, biri ýagşy we ýaman. Güneş bilen ay bardyr, gije soňy gündüz bar, gyşyň soňy ýaz geler, açar güllerem gülgün. Yaprak baryny döker, tomsyň ýyzyn güýzalar. Her biriniň işi bar, biri dözse ol bolar. Bozanlar köpeldi, düzüjekler ýaman biler, düzüjege berse meýdan, onuň dünýäsi tozar. Biz tozdurdyk dünýämiz, haramydan çekinip, tanamadyk düşmany, dost balany ýitirip, eýeledi ýurdumyz, bilemiz ok gidirip, ýok etmäge hewesek, indi her kim oýanyp. Eger gitmek islesek, Pragyny unudyň, dikmesek-de heykelin, sözlerini unutmaň, Türkmen üçin göz ýaş döken, şu parha bir serediň, bugun zalim gan döker, geňwerge oturmaň. Magtym bir güldür, bilýäňiz bu parhany. Serhoş bolduňyzmy ýa, babaratlyň çaýyndan. Bizi aýlap bolsady, dünýäň pelek çarhyny, Pragyny görse göz, yüze vurlar haýyndan. Dünýä indi ýyla dönmez, öňümizde neler bar? Haram golyň nesli bar, kerim goly ýoldadyr. Bu arka dagly serdar, halky edip ýurda zar. Magtym goly kalpdadyr, buzaýalar gorpdadyr. Başga ýolum galmady, taýýardyryn seweşe. Şahir magtym golyma, deýmesediň söwmezdim. Düşünmändir jahil halk, çagyrypdyr göreşe. Senem muny bilensiň, ýogsa ornan almazdyň. Beyik şahsy galkan edip bellejeksiň dogum gün. Öljek günüňem geler, kimeden getirjeksiň. Belki gahrman bolsuň, İskender'i geçersiň. Magtym goly bolmaz kimse, sen nähili boljaksyň. Ol bir ýürek göreseňmiş, beyik insan Pragy. A sen halkyň düşmany, türkmenleriň duragy. Ol ýazypdyr durmuşy, çygarlardyr urbagy. Senem ýazdyň kem galman, ot çöplerden çygary. Indi parka sen gözle, nä ýüzüňe gürlejek. Belent heykel dikipsiň, gara para aklajak. Iki parkyň biri gor, yanan magtym goludur. Beýlekisi külçe ýok, sypan haram goludur. Öte geçdim aýyp etmäň, ýürek kabul etmedi. Eger adam bolsadym, öz ajyma ýanardym. Magtym goly bir insandy, türkmen üçin ýanardy. Bugun dünýäde bolsa, şeýle jümle gurardy. Ulanmaga bermäli, Pragyny ey türkmen, ayak ýygyna degmez, bugun onu ullanjak. Ertir bu halk hayatda, metkilikde tanaljak. Soňra bu eziyet watan düşmanlara satyljak. Sağ olun dinleýäniniz üçin. Sağ ol kardeşim. Nurhanım, sizde de bir zat bar mı kuma? Sesiniz açın. Be, men aýdýan bütün bir kino film gören ýalyk boldum, şo dinläp. Şurada her birimiz kalbimizde ağyny özümüz çağlaýasy. Halkyň ýüzi gülen akdyny soňky 33 ýyl. Şu Türkmenistany jaň etsem öňünden kelläňe telpek geýmeli. Ol öldü de bu gitdi. Bıyıklı da bu yumrullu. Ana şiil vaxtıda yel geldi. Tozon neydi, näme deydi. Kabit deydi. Bu halkın göz açılmadı. Onun şu Bahar kardeşimi nenin düşünmeyecekti? Menne de iyidili söz kalmadı şu cenayetkar rejimi aitmağa ya diymen.
Ağlım dolu payışlar, ýöne onu diýsem mene ertesi gün hani bilemene siýasatçy bolup ýa-ni kanunçy bolup payış urlar bolsa diýjekler. Adam insan sözüne düşmeýänleri näde gurulmaly? Näde bular dil düşündirmeli? Ene hakyky lider boljak bolsa ene halk Türkmen halkynyň elmydama şam çyragy ene mahtum bolup praga tamam. Binirden bir milli pider näde on dyrnagyny degmeýän adam ene mahtum bolyň gerden gaptalyna durjakmyş. Men hayran. Akıl yatırıp bolan bu zatlar. Türkmenistan hakykatynam dälgany öwrülipdir kardeş. Be. Doğru. Indi Ay- nemede kardeşler, bir özümde bir yurttaşynda bir aýraçylyk öýümizden, ilimizden, her kim çağatyndan, neberesinden aýry. Indi olam hiç mundanam geçdik bolan, innem yurdam bey şey dip durka, ol aýry bir dert bolýar. No. Doğru. Onda näme menem şu bir goşky ýazdym. Bu magtumuly bilen şu wagtky prezident mi ya onun orny eýleýän mi? Haýsy prezident bolan belli däl. Atasym ya oglumy men bir prezidentler diýip aýdýanna goşa prezidentler. Şol özüni beýik klasik şahyra deňeýän ot çöplerden goşky ýazýan biziň öz şahyrymyz baýanky. Şolary bagyşlap ýazdym. Goşkymyň adyny Salamym mar Praga diýip goýdum. Şol Pragynyň magtumulyň şu günlerde bolsa-da bir görüp bilýän bolsa-da asmandan ya bir eşitip bilýän bolsa-da şu bolýan wakalary görüp bilýän bolsa-da diýenni şo barada, şo manyda ýazdym. Häzir okat bereýin. Goşkyň ady Salamym mar Praga. Watan bugün namys astyna gally. Yurdiçi ahunur moladan dolly. Äjit mäjitleriň eline gally. Bu hakykat kabul kılgyl Pragy. Sen gittiň ýydyňda ýumurly ýurdun. Salamym mar ulak goýgul Pragy. Halkyna namaňy söýleyip ardyň. Meninem bir nama duýgul Pragy. Magtumuly bir ýydyňa baksana. Wagt bulary ojar oda ýaksana. Gurban gula terror ady daksana. Münasip atlaryň beril Pragy. Garyba dirike atylly daşlar. Gözlerde ok bolup düzülli ýaşlar. Yerliksiz alynny biwine başlar. Yitti Türkmen gany bilgil Pragy. Ayal erkek düşman bolly barysy. Kanunyň orny ösýär parasy. Türkmen sinesine urulan yarasy. Bedeni sartdyrar görgül Pragy. Yetimi urannay yeti vurdular. Yet bilmedigini at vurdular. Gayadan aşağı iti verdiler. Kıyamaty ýagşa yorgul Pragy. Bugün watan başlan. Milletine gıya gözle baktılar. Her öýden bir watan dönük tapdylar. Yersiz yere yerdemine dıktılar. Nisihatyň nedir? Bergil Pragy. Seniň toprag üçin döken ýaşlaryň, galypdyr astyna gürgen daşlaryň. Seni ýatlap şol beriljek aşlaryň. Bary haramdandyr. Bilgil Pragy. Tawar. Hawa. Edilýärlikli. Bunun erti toýlajak bolýan toýuny senden bir dügünçek toý pay bolsun şu goşgy. Hawa näme beriljegem bolsa, sadakalar näme beriljegem bolsa, heykel dikiljegem bolsa şonuň şanyna bary haram pullandyr. Şonu aýdasym geldi şu goşgyda. Magtym bolan bilsin, eşitsin. O neberesi baram bolsa eşitsin. Neberesi 6-njy neberesi bar diýip bana çykyş etdiler nemede. Şonu häzir bolmasa
paylaşyp bilsek, şuýda bersek näil görýäňiz? Ber koy halk dinlesin, görsün şu taýda şu ne beresi ýa-da ol sädi näme diýýär şu. Ine atly ine ady Türkmenistany dolu ýazyjy şahyr. Ine şular. Şunu görýäňmi size? Hawa görnýär ýön geplerini akýan. Häzir men onu açaýyn tesini dinlen. Kahramanlar şu kahraman arkadaşımızın Geliyor sesi. yazarımızın hormatly prezidentin tağallası bilen ýurdumyzda Beyik Mahmud Prawynyň 300 ýyllyk ýubileyi bu dawrda bellenýär. Şu dawranyň bosagasynda men Döwlet Mehmet Azadynyň 6-njy arkasy hormatly agymyz Gurban Rıza bilen sizi tanıştyrmagy makullüm. Türkmenistan'da kim ikin yakın hoşlarları yaşayan bir sohbetler keyan sual verdi. Kur'an'ımıza bilen tanıştırmakçı. Kur'an'ımıza her kuatı Barkır vilayetinin kızları etrafının Cezir Kovası'na yaşayanlar. Kur'an'ımıza hoş gördüm. Özünü tanıştırayım. Yolda Kanada'da gemavlir. Saniye gemavlir anlar. Anlar gemavlir. Yalwanyal gemavlir. Bir dünya gemavlir yapnyal. 6-njy Kur'an. Merhabalar. Şu çizgiyin men Matumla'da Türkmen Devlet Üniversitesi'nin Matumuli Müzeyinde alıp surata geçirdim. Hem Kur'an'ımıza şu bayram çok münasibetli soğuk vermeyi makullüm. Yaşımız yok basın çağıran olmam. Zamanat tadamat. Presidensiyelerimiz zahan sağ olsun. Yaşımız yok basın. Çağılarına kovansın. Sağ ol Kur'an efendim. Ine. Görüşüňiz ýaly. Vatandaşlar. Şuýda hem meňi dinlänsiňiz 6-njy neberesi diýär. Matumuli. Önüne mi aýtjak goýjak dadyňyz bar bolsa aýdyň. Tamamlamaka. Kardeşler bir aýtdylar soň men jemläň bolmasam. Indi menne şu bir soru çykdy bu neme şu yankı ýedi arkasyny çykdyrda atlaryny ýazypdyrmyn ýanky şu ýaşulyň 6-njy neberesi diýer Gurban ýazaga diýdimi? Gurban olajak. O öýde ýazypmy ýoksa ýanky ýanynaky ol arkadaşlardan ýazypmy ony? Şu alyp ýedi arkany. Şoňa düşünmedim. Müzeyden getirdim diye. Müzeyden ýazyp alyp şonu ýaşula sowgat berýän. Olam gahryman arkadaşynyň saýasynda nemeçiler bolýar. O hemmesi şol. Şol gara nemede ýene de şol kör awray diýdiňiz, ýene şol kör awray bilen halkyň gözüne girjekler bar. Ondan şu men bir zat ýadyma düşdi, ol arada o 9-njy may hakynda da bir neme bir çykyş edipdik bolýar. Neme bu uruş veteranlar o 33 tane uruş veterany bar zat diýdiler bolýar. Indi mene endi şolara da onanyp baramak 33 tane veteran garlamy kan. Men ýöne bar o ýaşra adamlara neme etdiler, medal takdylar da ne şolar veteran hep şeýdip çykardylar. Ýeme şu mahal uruşun gutoranyny 79 ýyl bolýar. Gutoranyny o uruşa gatnaşan adam petinden 99 ýa 100 ýaşynda bolmaly. Hani 100 ýaşyna ýeten Türkmen ýaşurdy bar dedi. Ýok, ýalyn. O görküz ýerler bu görküz ýerlerim şol ýemede milisiýede işlän, ýa KGB'de işlän, hökümetde işläp şol orden medalları bar. Men görüp otyrym döşüni. Döşler ýapylgydyr köpsün. Şol bir medal görküz ýa galyny görküzden atyp men medallardan başym çykdy. Uruş döwrüne açan berilýär soňra. Bular hemmesi döwletem falşywy, hökümetem falşywy, prezident diýerlerim falşywy, frontabeklerim falşywy, döşün naklatlaryň falşywy. Hemmesi. Bu taýda halky ködürläri bir tutarlykly zat ýok da ine 6-njy nebereti diýer şu ýaşyl utananat. Utananat mahtumul halkymyzyň ine şamçyra hakykatdan ol şu zatlar tanqidlap geldi. Şuň atalogulýar jenaýetkä topar halky berýän zulümler üçin öz döwründe. Ine ola zanetdi, meselen Baş Tiran üstü bilen
Teke yomut göklen yadıra değil bir sıfırdan emme yankı. Asken kırmızı bäkin. Çalın taşlar. Bu olsa beş vilayeti dargatıp alı tutup otuyor. Ahırlan masa Türkmen yok deyip yürütü Amerikan ilçisine aydın sözleri var. Şimdi bunlara şuna alkış okuyan orada demek mahtum ola gönü karşı çıkıp durdu. Son aydın ılmına ya on dünya garayışına on sözlerini. Son için ayçık bolyan zaten bir kalbi pek yürek arası adını adal yurdun içinde. Şu erti buyurun şol bellenecek bolyan şol bayramçılık diýänini tez gatnaşlaryny sen onu şunun halkın karşısına gurnayan hilesini o şayat bolup dursun. Gözlü şayat. Şoňa şärik bolýan şaýadan da. Gönü şärik bolýan. Video düşürseňiz, soň ene ýurt zamany ötkäni jogap bermeli bolsun. Hiç bolmany öz nesilleriňiziň öňünde. Bizim halk görkezler şu taýda Türkmenistan. Ene bu mahtumulu arada çıkaran hokbasyna gatnaşan goşadyrnak üçin näki artistler, aýdymçylar, ýazyjy, pozyjylar, jurnalistler hemmäňiň adyny tutuljakdyr. Şoň üçin biz şunu goýýas öň ýanyny, şu gepleşi Nurhan şunu goý. Soň bilmändir, ýok aýdylan bolsa bilen barmazlyk bu zatlardan behabargarlyk diýmedim halk. Goý eşitdim. Bar zat. Mahtumulu Pragynyň doglan güni ýyly dünýäde ikrar edilen ýyly 1730-njy ýyl. Soň 300 ýyllygy ýene 9 ýyl. Nesip bolsa onda Türkmenistany özümiz belli. Ýöne şol gün şol öz hakimiýetini saklamak üçin hem şol bir kanun özü ogly hemmesi bir kanun olaňa prezident diýip tutma Nurhan ol prezidentiň golaýyna da barna hakimiýeti basyp alan jenaýetkar topar ol. Şonu berkitmek üçin şol mahtumlyň galkyn edip tutýar. Başga hiç zat ýok. Şoň üçin haýyş edýän ýurtdaşlar ene şol bellecek bolýan bayramçylygyna da şäheresine de ýadygarlygyna da açylyşyna da gatnaşmak. Biraz insabyňyz bar adamlar ýüzlenýär. Eger mahtumly Pragyň hakykatdan siz özüňiziň eý görýän akyllar şahyryny hasap edýän bolsaň, onu bir çöptü bilen tutýan dawarasyna siziň işiniz ýok. Galan da adam öz insabyňyza görä çödersin. Men başa açyk adam ýok şu mesele boýunça. Sag bolun dinleýän. Böyle anla arkadaşlar, kardeşler, dinlerde lokan minnetdarlygy bildirýän gatgy goşgular okudyňyz. Sag. Menem şu ýerde kardeşlere sağ bolsun aýjakdym, galam uji ýetdi bolsun. Her kim öz içlerine ýazdylar. Ýene şundan dowam edelim. Öyle sağ olun. Öyle şarayla men bir zat aýtyp geçecekdim de. Şu hakyky türkmen näme bäherden bilen näme arasy diýdi. Bu haramoly hakyky türkmen bolup näme etdik bizi? Kimden goradyka? Gylyç sallap söwüşe mi çykdy? Bu Göktepe galasyndaky söwüşi, osan bu Gazawadyň söwüşlerini bilmeýärmi kadem, bu taryhy bilmeýärmi kadem bu adamlar? Ýogsa özüni hakyky türkmen men diýmez. Hakyky türkmen esen özüni diňer ýaly kim kabul adamlar? Şunu oturup özü geplep soňundan öz diňläp görýärmi? Biz misal üçin ses goýberers WhatsApp'tan zaten soňundan diňläp görýärsiz sesimizi. Bir ýalňyşan ýerim barmy kadip? Bu özü çykyş edende soňundan bir diňleýärmi? Özüni görýärmi? Eşek kelle. Hakyky türkmen pula o ýerden bir ýerden hiç bir zaman Türkmen diýen zat bolmandyr. Bize ejemaýet berýärdi. Ýene Türkmen ýene bir ýomut ersary hemmen teke hemmesini biriktirip Türkmen diýip pasport berilen diýip şey diýdi da. Bu hakyky türkmen bolup näme ýerden göýger çykdymy ha? O öňküme hakyky türkmendi. Ýöne jetijilep bolup çykdy. Bu nämeziňem insan haramzada geplen gepi eşek beýnisi ýok, beýnisi guran. Gep ağzından açıp getir geplecek gibi iki sözün başını çatıp bilen
nähiledi var, dädesi var, kakası bir haramzada bolup durur, öňür türmän bir garaguly, türmede izinden gelen naharlary türmede oturulan izinden gelen naharlary ogurlap, pul alyp ýören bir haramzada. Ejesi o köýneginiň içinden näme bil uşakda jygıldykda ondan oňa gaçyp mata satyp ýören bir haramzada hele. Ýene de Cemal Saparowa gepleýärne, ay şundan göreldi almaly. Göreldi näme göreldi almaly kak? Ogly ýene bu kuş kelle halkyny gysyp ýurt daşyna çykardy. 4 milyonjyk halky bar. Bir Istanbul'un bir iki köçesi ýaly. O köçesinde ýaşayan halky bar, bir jaddesinde ýaşayan halky bar. Şonu bakyp bilen kuş kelle. Erwet hapa urunlar gelýär-de agzyma ýöne bir haramzady üçin men agzym bozasym gelen. Türkmeniň iň soňky haramzadasy, ýüzüne tüýkürlük gideni. Haram olup bundan soň Türkmen men diýmesin, pasportumda ýyrtyp atsyn. O hiç millete girmeýär. Haramzada. Hiç geplemäge söz tapamak şun var, bu damagyna var. Damagyna bıçak birep, gıjak çalyp oturasyn gelýär da şunu gynap, çağlaryny özüni ýetip üstüne çelle. Sağ olun, şunu ýalymdy gaharym gelýär, şunu utanýan, namys edýän o. Sağ olun. Bolýan watandaşlar şu ýerde tamamlalyň. Başga aýtjak zatlaryňyz ýok bolsa. Sağ olun. Ýene-de görüşýänçek.